Türkmen prezidenti soňky wagtlarda ýygy-ýygydan ýygnak geçirip başlady. Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow sentýabr we oktýabr aýlary bilen deňeşdirenine, noýabr we dekabr aýlaryna ýokary wezipeler resmiýetler bilen has ýygy-ýygydan ýygnak geçirip başlady. TDH-nyň ýetirýän maglumatlaryndan ma'lum bolşuna görä ýygnaklarda ýurtda bar bolan hiç ýyly problema açyk agdalyp tasdiklanmaýar. Ýöne soňky maslahatlaryň dowamyny içerki wagtlaryň haryt üpjünçiligi durmuşyň hylny gowulandyrmak ýaly gurrunlar gozgalýar. Prezident oktýabr aýyna geçiren hökümet maslahatyny ýurdun ýokary hujaýlarynyň rektorlarynyň durmuşyň hylny gowulandyrmak barada teklip sorady. Türkmen prezidentiniň rektorlardan durmuşyň hylny gowulandyrmak barada teklip talap edýän wagty döwlet mediýasy halkyň bagtyarlyk we berkararlyk zamanasyna boleli neşretli durmuşda ýaşaýanyny gaýtalaýar. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary ilatyň ýymy tüpçünçiligi babatda agyr güni başdan geçirýändigini habar berýär. Döwlet başlysynyň dekabryň başynda geçiren maslahatlaryna ýerli önümçilik we ilatyň haryt üpçünçiligi baradaky meseleler gozgoldy. Prezident 1-nji dekabrda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini, 3-nji dekabrda video şekilli iş maslahatyny, 4-nji we 14-nji dekabrlarda ministrler kabinetiniň mejlisini geçirdi. Soňky geçiren mejlisini ýokary wezipeli 2 resmini wezipeden boşatdy. Prezident ýokary wezipeli resmiýetler bilen ministrler kabinetiniň mejlisi, ministrler kabinetiniň giňeldilen mejlisi, video şekilli iş maslahaty Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisi, ministrler kabinetiniň we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň bilelikdäki mejlisi, iş maslahaty hökümet mejlisi, hökümetiň bilelikdäki mejlisi, hökümetiň bilelikdäki göçme mejlisi ýaly ýygnaklary geçirýär. Şeýle ýygnaklardan sentýabr aýyna 6, oktýabr aýyna 6, noýabr aýyna 9 duşuk geçirildi. Dekabr aýy heniz ýarymdan agdy, muňa garamazdan prezident aýyň başyndan bäri eýýän 5 maslahat geçirdi. Adatça Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisleri her aýyň başynda, ministrler kabinetiniň mejlisi her hepdäniň anyny güni, video şekilli iş maslahatlary her hepdäniň duşuny güni geçirilýär. Ýöne dekabr aýyna bu kadadan çykylan halatlary hem boldy.